Başlamazdan öňürde size bir näçe zat barada aýdasym gelýär. Şoňadan ýaryn bilen durmuşda öwrenenlerimiz, alan bilimimiz we olardan çykaran netijelerimiz ýaşaýşymyzda açyk bir şekilde görünmelidir. Durmuşda alan bilimimiz we tejribelerimiz biri-birine garşar. Bu maglumatlar ilki bilen biziň beýnimizdedir. Ýöne şeýle bir wagt geler welin, bular bilen garşymyzdaky jogap berer we şol wagt men hakykatdan hem bir zatlar öwrenip duryn diýip göz ýetirer. Benjamin Franklin bir gezek şeýle diýipdir. Maňa öý görüp bilýändiň aýtsaň, ýöne seniň hakykatdanam, öý goranyň görmesem, munyň dogrulygyna nädip göz ýetireýin. Şeýlelik bilen biziň mowduýumyzyň birinji bölegi iş ýüzünde görkezmekdir. Meniň bu sabakdan umydym tezbärden gideniňizden soň durmuş gurmak we aýrylyşmak baradaky pikirleriňiz, öwrenenleriňiz we mukaddes kitabyň sözlerini hem döýünde ilahiýat maglumatlary hem bilmeňizi isleýärin. Ýöne bular ýönekeý mukaddes kitap okuny okamadyk adamlara hem düşnükli bolmalydyr. Misal üçin, Mattanyň hoşgörüniň 19-njy bölümine seyretdik, İsa'nyň Parnaya sözüni Markeya sözüne ýerine ulanandygyny görürsiňiz. Bu Parnaya we Markeya sözleriniň ýaýyň içinde siziň soňra etmeli düşündürüşleriňizde ulanyp bilersiňiz. Ýöne gynansak da, hemmeler muny düşünüp bilmedi. Misal üçin, ejeňiz ýa-da kakaňyz, doganlaryňyz bu ýeri okan soň size Parnaya näme ýa-da Makeya näme diýip sorap bilerler. Ýazan mailnamalaryňyzda bu sözleri doly düşündirmeňiz gerek. Hawa siz şu wagt seminariýada we okuwda tapagalýarsyňyz. Emma hakyky durmuşda käbir adamlar ýaşaýyşlarynda aýrylyşmagy we täzeden durmuş gurmagy başdan geçirýärler we ol adamlara kömek gerek. Siziň adyňyz näme? Yusuf, magistratura okuwçysymysyňyz? Ýok, ilahiýatçy. Bir gün bir ýere gelip geljekki Lukman Yusufa ýa-da ýyňnak ýolbaşçy Yusufa, doganym, aýrylyşmak ýagdaýyny başdan geçirýär. Oňa näme aýdyp bilerdin we mukaddes kitapda bu arada näme ýazylan diýip sorasa. Muny siziň gün ortan wagtyňyzda gelendigini we düşündirmek üçin 5-10 minutiňiziň bardygyny pikir edip görüň. Eger uzun wagtdan bäri bu mowduň içinde bolsaňyz, onda ilahiýatçylygyň bu arada köp wagtdan bäri pikir ýöredýändiklerini düşünersiňiz. Meniň iň halan wagtçylarymdan biriniň aýrylyşmak we täzeden durmuş gurmak baradaky wagtyny has ruhlandyryjy hataplaýaryn. Ol wagty ören düşnüklidir. Ol aýrylyşmak we täzeden durmuş gurmak barada wagt bermek üçin kürsä çykanda, diňläň, meniň häzirki düşünjem şu. Muny bir ýazgydan diňleýärdim. Bu onuň häzirki düşünjesidir. We şeýle dowam etdi. Munyň uzyn wagtdan bäri insanlar tarapyndan ara alınıp maslahatlaşylýandygyny bilýärin. Meniň düşünjelerim belki soň özgerip biler. Şonuň üçin men size mukaddes kitapdan düşündirmek isleýärin. Neneňse ygtybarly başlanyç. Ýöne mesele şundadyr. Biri gelip ýyňnan gapysynda sizi saklap, birje minutuňyz barmy? Maňa mukaddes kitapdan şu ýerini düşündir diýse, siz hem oňa ýok, bilmeýärin diýseňiz. Siziň okan okuwuňyzyň ýa-da eden hyzmatyňyzyň hiç bir peýdasy ýokdur. Size gelip şeýle diýerler. Siz hiç bu arada sapag almadyňyzmy ýa-da bu arada hiç okap öwrenmediňizmi? Meniň pikirimçe, hemmämiz şu pikirde bolmalydyr. Gowy terbiyelenen hyzmatkaryň aýrylyşmak we täzeden durmuş gurmak barada käbir pikirleri bolmaly. Sizden garaşýan zatym pikirleriňizi tapawutlandyrmaňyzdyr. Siziň hemmäňiz bu barada gaty tolgunmaňyzy we begenmeňizi isleýärin. Diňläň, bir-biriňiziň pikirini ara alyp maslahatlaşyň. Düşünýäňizmi? Dörli pikirlerden doly, gowy bir gurrundeşlik, gowy oýlanlan we derňelen duýgular insanlaryň gözleriniň öňünde janlanmalydyr. Bu sizde bir näme oňaýsylyk dörese gowy bolar. Bu biziň tejribe geçirjek bölümimizdir. Bugün ýeterlik wagtymyz barmy bilemok. Şu gün gurrun ediljek temalarymyzyň okuw mailnamasyna goýaryn. Ýöne siz bulary öňüňizdäki hepde görüp bilersiňiz. Şeýlelikde aýrylyşmak we täzeden durmuş gurmak barada düşünjeleriňizi täzeden deriňäp bilersiňiz. Elbetde bu mukaddes kitaba esaslanan bolmaly
ve şol bir wagtlarda aňsat bolmalydyr. Siziň düşünüp biljek zadyňyz doganuňyzda hem düşünükli bolmaly. Ulanlar sözler başgalary hem düşünükli bolmaly. Şeýle hem eliňizde bu adamlara hyzmat edip biljek bir modeliňiziň bolmagyny isleýärin. Olaryň näme bilen görüşýändiklerinden habarly bolmagyňyz gerek. Meni alada goýan zatlaryň biri hem şu. Nikah we maşgala işleri bilen baglanyşykly meselede kellämde köp hili pikirler döreýär. 8 hepdeniň içinde siziň bilen belki 15, belki 16 saat wagt geçirerin. Näçeräkdigini anyk bilemok. Ýöne olar nädip iş ýüzüne öwrüp boljakdygyny pikirlenýärin. Şonuň üçin men siziň şol adamlaryň başyndan geçirenlerine düşünüp duýugdaşlyk edip bilmeňiz üçin bir zatlar aýdasym gelýär. Öwrenen zatlarymyzy bu adamlara kömek edip biljek hyzmata öwrüp bileriz. Şu ýerde durup geçeliň. Maşgalatyna enatasynda ýa-da doganlarda aýrylyşan adamlar ellerini galdyryp bilermi? Meniň ellerim ýokarda. Siz baştan geçiren bolmaňyz mümkin. Maşgalaňyz ýaşan bolmagy mümkin. Doganlaryňyz ýaşan bolmagy mümkin. Diňe 3 kişimi? 4, 5 kişimi? Aslında statistika seredenimizde bu gaty az. Amerikan medeniýetinde ölçülen statistika seredenimizde bu görkezjinin has ýokardygyny görýäris. Indi bolsa, haýsyňyzda iň bolmanda bir tanışyňyz ýa-da dostuňyz aýrylyşdy. Siziň hiç ýokmy? Bu ne ajaýyp. Bu adamlara nädip hyzmat etmelidigini görkezýän käbir görkezmeleri ýüklemek isleýär. Bu görkezmeler ýyňnaň başlangyjy atly gorama tarapyndan taýýarlanyldy. Indi tagtada Divorce Care atly hyzmaty görýärsiňiz. Bu hyzmat hakda pikirlenenimizde gaty gowy taýýarlanan, gaty gowy işleýän we gaty gowy ulgamlaşdyrylan diýip pikir edýärin. Olaryň gazetlerini, jurnallaryny, teleýaýlym programmalaryny, size maslahat vermek üçin guralan toparlaryny, nämeleri başdan geçirýändiklerini paýlaşmak üçin adamlar bilen söhbetdeşlikleri görüňdeşlik üçin kiçi topary tapyp bilersiňiz. Ýyňnaň içinde hem şeýle hyzmatlar bolmalydyr. Adamlar ähli ağırlarından we ähli yaralarından diýinip dowam etdirip bilerleri ýaly. Bu gurama tarapyndan hödürlenýän hyzmatlary sanasak, ilki bilen Divorce Care'i aýdypdym. Görkezmelerini kitapxana goýaryn. Bärde dolu görnüşi ýok. Beýleki bir hyzmaty Grave Share. Bu ağırlar paýlaşmak. Kumarbazlar üçin bolsa, üýtkeme mümkinçilik adyna hyzmatlary bar we munyň ýanynda çağılar üçin hem Divorce Care hyzmaty bar. Eger kiçi ýyňnak bolsaňyz we uly ýyňnaklardaky ýaly seriştäňiz ýok bolsa, mysal üçin uly mejlis otaklary, deleg otaklary bolmasa, bu ýerde size ähli serişdeleri hödürleýär. Hyzmat adyna ýüz tutup biljeňiz bir näçe topary size görkezmek isledim. Isleseňiz bu hyzmatlarda ýer alyp bilersiňiz. Şuň bu ýerde aýrylyşmak we gaýtadan nikalaşmak barada aýtmak isleýänlerim şulardan ibarat. Bu mowzuk barada görüşleriňizi we düşünjeleriňizi size berilen kagydlara ýazyp bilersiňiz. Häzir bolsa şu bölegi geçeriz. Kurs baradaky maglumatlary soň okap bilersiňiz. Men bolsa tekst bölegine geçerim. Ýogsa da üns beren bolsaňyz, men siziň bir ýuwaş sınıf bolmaňyzy islemeýärin. Diňe şu wagt haýsy ýagdaýda diňizde düşünmeňizi isleýärin. Mysal üçin, ol ýerdeki aýal maňa seredip ýylgyrýar. Amin. Bu adamy gat haladym. Onuň ýüki ýeňildir. I like this guy. His yoke is easy. Dedi, hakykatdanam uly täsiri bolan käbir adamlar bilen tanıştırmak isleýärin. Bu 3 kitaba seretsek, birini okumaňyzy isleýärin. Meniň hem okumagy halaýan sözlügini size bererin. Eger bu kitaplary seretsek, ilkinji Inston Brower. Aslında bu kitabyň başga neşirleri hem bar. Bu kitap hakykatdanam aýrylyşmaga we gaýtadan durmuşa çykmaga teologik taýdan seredýär. Mukaddes ýazgynyň aýdanlaryna ähmiýet berýär. Bu kitaby gowy görýänimiň beýleki sebäbi hem bu ýere sosiologik nokta nazardan seretmegidir. Kitabyň aşaňdaky maglumatlary seretseňiz, onuň mukaddes kitapdan köp talgylanyňandygyny görersiňiz. Bu hakykatdanam ajaýyp kitap. Meselelere şol döwrüň medeni gymmatlyklaryna we medeni öwredişlerine seredip baha berýär. Bu meniň şahsy halaýan kitabym. Eger ýyňnaňyza gaýdyp gelip,
Ayrılışmak ve gaýtadan nikahlaşmak baradaky öz pikirleriňizi hakda gürleşjek bolsaňyz, bu hokma siziň pikirleriňizi göz öňünde tutjak kitabym bolar. Her ayrılışma hadisesinden ayrılışandan soňky dikeldişden soň kelle gelen ilkinji soru täzeden durmuş gurup bilerinmi? Göni aklymyza gelýän soru şudur. Siziň geljekde duşak tadyňyz. Şu sebäbi köpler beýle eder. Indi bolsa ikinji kitaby göz aýlalyň. Bu ýerde ikinji durmuş gurmadan adal haýsy şahsy tejribeler we şahsy soralar bilen ýüz-ýüze geljekdiňizi ýazylýar. Ve bu kitapda ikinji nikah nädip taýarlanmalydygy ýazylýar. Ahirinde üçüncü kitaba seyredeliň. Bu üçüncü kitapda çağalaryň ayrılşandan soň baştan geçirýänleri ve bu ýagdaý nädip geçip boljakdygy barada söhbet edilýär. Nikah hakda başga bir zat. Bu diňe jüwetleri täsir etmeýär. Ejem kakam ayrılşan soň mamamyň maňa aýdanlary hemişe ýadymdy. Men şol wagtlar gaty ýaşagadym we känzada akly ýetirip bilmeýärdim. Bir gün garrenemlerde oturanmazda garrenem "Senin ejin göresim gelýär" diýeni ýadyma düşýär. Bu maňa gaty agyr degdi. We hawa enem atam aýryldy. Men kynçylyk çekýän, ýöne bu ýagdaý oňa hem täsir etdi diýip pikir etdim. Ilki bilen diňe maşgallalar aýrylşýar we çağalaryny täsir edýär diýip pikir edýärdim. Ýöne birden ejemiň we kakamyň ejesiniň arasynyň gowdugyny düşündim. Olar aýrylşandan soň bu gatnaşyk ütgedi we gutardy. Ýagny diňe bir olara däl, töregindäki adamlara hem täsir edýär. Iň köp hem çağalara täsir edýär. Siziň etmeli zadyňyz şu üç kitabyň birini okumaly we öwrenen zatlaryňyz barada nutuk taýarlamaly. Dogry etmekligiňiz üçin her türlü maglumatlary bererin. Bu maglumatlar beýle kitaplarda tapyp bolmajak maglumat däl. Bular meniň 30 ýyldan gowrak wagt bäri ýyňnan we taýarlan maglumatlarymdan ibaratdyr. Ine bu ýerde bolsa maslahat berilýän kitaplaryň sanawy. Bularyň birini okumak isleseňiz meniň teklifim Tony Evansyň kitaby sebäbi bu ajaýyp kitap. Emma diňe 100 sahypadan ibarat. Ayrılışmak we gaýtadan durmuşa çykmak barada aýdanmazda ine bu kitap bolsa 4 pikirden ibarat bolan gaty gyzykly bir kitap. 4 sany ilahiýatçy ayrılışmak we täzeden durmuş gurmak baradaky pikirleri we görüşleri barada gurrun edýär. Bu 4 pikir deňeşdirer we ahyryny täze bir pikir döredýär. Gaty çuňgur bir kitap. Dedi, bütün dünya hoş habary ýaýratmak we mukaddes kitap okuny giňeltmek tatlamamda gatnaşmaga çağırýar. Mesihi biliminiň hemmeleri elýeter bolmagy bize baglydyr. Tatlamamda dogalaryňyz we maddi kömekleriniz arkaly goldap bilersiňiz. Has köp maglumat almak üçin web sahypamyz twseminary.com. Gaty gowy soru. Bolýar. Öýüşiňiz barada aýdylanda bolsa, Allah'a noktay nazardan seyrediljek iki türlü tavşyrygy taýarlamaňyzy isleýärin. Ve haýyş edýärin. Iň soňky ýazan sözüňizi 4-nji sahypada bolsun. Ýa 4-nji sahypadan soň okap başlanymdy, 5-nji sahypada gaty ýadýarin. Bolýarmy? Bu diňe bir meniň işimi aňsatlaşdyrman. Eýsem adamlaryň bize soraglaryny soramaga hem wagt berer. Adamlar hemme zadyň düşnükli bolmagyny we siziň olaryň derdini duýmaňyzy islerler. Maňa duýugdaşlyk edip bilersiňizmi? Doğanyň başyndan geçirenlerine gaty gynandym. Bu seniň üçin gaty kyn bolmaly. Senem köp kynçylyk çekýän bolmaly we men çağlara gaty gynandym. Bular meniň doğanymyň başyna gelen bolsady, men oňa näme etmelidigimi bilmezdim. Men seniň derdiňe düşünýärin. Soň gürleşmek isleýän mowduňyza geçersiňiz. Bu adamlar siziň şo wagt bir ilahiýatçy bolmaňyzy islemediler. Olaryň hakykatdan hem olaryň derdine düşünmeňizi isleýärler. Pikirleriňizi aýdyň, ýöne seretap bolun. Olaryň soraglaryna jogap beriňiz ok. Olara näme ananýandygyňyzy aýdýarsyňyz. Şol sebäp size 4 sahypalyk öý işini berýärin.